Ögeyece hakkında aydım dinlesem ya da kıssa dinlesem ağlap dinlem ok. Bu men qalım. Salam. Ecem kakam iri oğlan. Doğanla gelin ulullum. Men körpe bolam soň. 32 yaşımda öz obamızdan 27 yaşlı bir orta tabrak yaşayan maşgalan oğluna durmuşa çıktım. Goda gelip aldılar meni, halaşıp barmadım. Onunla da birimizi katı qovurup yaşaştık. Katı ağdı biri yaşadık. Yönü çağımız bolmadı. 5 yılliğine men yollaşım avtolo helakçiliğine aradan çıktı. Gaynla meni zürriyasız ötürdün oğlumu. Önülügüsüz ekeniňe deyip atam beýime ugradyp goýberdiler. Yaşan döwrüm bir näçe gedek lukmanlary görnüpdim. Sende kemçilik ýok. Yaşyň uly bolan üçin bolmaýan ulaýmasa diýdiler. Aradan 3 ýyl geçdi. Soň Aşgabatda golaýrak bir owalardan ýollaşy ýok bolan 45 ýaşlaryna 4 çagaly bir adam üçin maňa söz aýdyp geldiler. Gosarlam sorabi dediler de barlyjy maşgal ekenler, hor bolasyň ýok diýip maňa beräýsek diýdiler. Onu da özüň gürleşip gördiler. Görüşdük. Men başyndan geçenlerini aýtdym. Durmuşa çyksam, çaga dogurmak isleýänligimi aýtdym. Özüm anyk aýtdym. Olam alaşdy. Tanışlyk manlam bar, şolary görkezörün seni. Çağda dogurursun nesip bolsa, asıl men öňüm agamyň ýetimini saklap ugurladym. Seňem ýetimligiňi bildirmen diýip atyp o sözler berdi. Menem ýürekden inandym, hem oňa durmuşa çykdym. Nikalaşdyk, ýaşap başladyk. Çağalar bilen der uğraşdym. 2 gyýdy 2 ogly bar ekeni. Gyýrlary uly, okony götüren ikisem. Ulasyn durmuşa çykarypdyrlar. Oğulları men baramda 11-nji klas, ulusy kiçidem 6-njy klasda okuýadylar. Öňkü aýalym uzak wagtlap kesel bolup ýatyp ýok bolupdyr. Baranymdan öýüm ählik keşigi boýnuma aldym. Naharny, ýarasaçylygy, bir näçe oňluk mallary sygyr bar ekeni seretdim, sagdym, garaz öýüm keşigi agyrdy. Onu da gowy ýaşasam bolýar diýip hyzmatdan gaçmadym, ýadamadım. Köp wagt geçmeýän ente hiç bir lukmana görünmezden derregem gowraly boldum. Ýollaşyma begenip çaga garaşýandygymy aýtdym. Begenmedi. Gaýta, "Ony helbeýle bolýar-aý. Sen önülügüsiz gelmedin. Bir ýaşdan soň düzü uzat dogusy ýok. Nämisek gorka diýdi bolen. Aňdym menden çaga isläp almadygyny. Onu da sesim çykarmadym. Bolşumy görä işlem bilen boluberdim. Şol habardan soň maşgalada ul agdalyk başlady. Bunu öýde bolgusyz bir saramalar gyýkylyk. Mallara seretmek, olary agyr bedrede suwdaşmak, aşagyna rassalamak ýaly agyr işleri edem soň yaraman başladym. Lukmana gitdim. Uzi edip içimdäki çagaň ýüreg urşy ýok, onu aýyrmaly diýip gyra baýardylar. Bu ýagda ýene de 2 gedek gaýtalandy. 3 gedek çaga ýyrtdym. Göwremden. Durmuşa çıkaran gyýdy gelip azar ýamanny berdi. Jigilerine getdirip derhil azar berdiler. Bir gün düşünşörler geçer diýip ümitde gezdim. Hakatyna muny inne gowraly bolmaz ýaly diýip bolanokmy? Muň neti belli, men bilýän. Çaga dogran bolup biziň zadymyza eýe boljak bolýar. Ýa-ha gowraly bolmaz ýaly ýoksam ýok et kowdy. 4 çagaň bar, indi saňa çaga nämeňe gerek diýip gyýryp durmuk. Onu da men sesimi çıkarmadım. Ýöne ýollaşyndan sowgadym. Şondan soň gowramdy çaga almady. Aýgarada aýtmaga da atken. Soňam öýe gelip gidenine uly mukdardaky pulumy galyryp durum şonu sen aýalyň ugurlat diýip hakatyna gyýryp jaňetdi gyýdy. Bulam maňa ugurluk ýapyp ýenjip bizimi goýup alypdy. Şu ýagdaýda o Türkamam gelnejem bilen aýallygynym geldiler. Olar tütänden gelipdiler. Ýürekleri ýarly. Olar bolsa sen ogurlan pulluňy alyp gitmäge gelenlerler diýip masgar etdiler. Şondan soň hosarlar meni alyp gitjek boldylar. Men gitmedim.
geçerdiydim. Düşünşördiydim. Bir günem gatı yaraman Lukman'a gittim. Son kuçağa kırılıp ayrılanına ağırdayan yetip içime. Inni yattığını ayırmasak bolanok dediler. Operasyon etmeliydiler. Yollaşıma aittim gülün. Meni maşina mindirip atameyme getirdi. Maňa sen gerek dälip goýup gitdi. Habara garaşma diýdi. Şeýdibem hossarlam seretdiler. Agyr operasiýa geçirdim. Soňam aýrlyşdyk. Ennem saglygym Hudaýa şükür. Oy, atamym döpýörün. Şoň bilen aýtjak bolýan zadym öweyene diýip aýdym aýsalar hemme öweyeneler erbetdir öýdüp oturma. Bu men durmuşum. Gözüm bilen gören zatlam. Öwey çağalaram bar ekeni. Başta maňa gelneje diýip berlendiler. Soňam bir samsyk boldy adym. Gaty kemsitdiler. Adyma awraýma dil getirip ker haýsyn diýdiler. Owa gow diýjek. En kiçi ogly bilen şol agasyndan ýetim galan oglary meni gyraklamadylar. Olar bilmeýän gadyrmy. Allaha şükür. Agalam ýeňgelemeň eline gowy serejýärler. Şu wagt gülýär saklaýarlar. Arada SMS gelýär şundan. Inni gelseň baryp alyp gaýda ýenip ýatdylar. Jogap bermedim. İsat demedim. Geçen zat geçti. Sizin parlar sakyptaňy diýerler. Kemem haýyş edýän dogan halka ýetirip berseňiz. Öweyene bardy aýdym diňlänlerini kemme öweyeneleň beýle dälligini. Kemem kim işi olan erbet bolmaýanlygyny aýdasym geldi. Be men alyp başla.